Balдар, azır muzika sabağı. Muzika sabağынан muzikany süretdep bergen живопись деген temany ötübüz. Sabaqdyň maksady tökmelik öner jana живопись turaly maglumat alasyňar. Toktogul Satylganowyň çygarmaçylygy menen tanyşasyňar. Muzika jana süret öneriniň adam balasy üçin paýdaly ekenin bilesiňer. Balдар, живописти ugalabızby? Muzikany köre alabızby? Oýlanyp görgüleşi. Живопись boýok menen süret tartyp öneri. Muzika muzikalyk asbapdyň jardamynda jyralat. Any ugup jan düýnebizdi baýytabys. Tökme akyn. Bul eldik kesipdik ırçy akyn. Kompozitor, muzykant, atgaruwçy, aktyor. Tökme, tökmelik. Improvizasiýa. Kütülbegen yerden degeni düşündiret latynçadan. Bul degen tögüp ırdyw. Bul murda bilbey turup, kütülbegen yerden körgen, bilgeni boýunça ır tizmeklerin tizip, oşolle uçurda obon salyp ırdyw degeni bildiret. Eldik muzykada tökmeçilik oruçunly orunda eýleydi. Tökmelik asbapdyň atgaruwçylykda dagy kengiri taragan. Живопись. Bul boýok menen süret tartyw iskustvosy. Siler görüp turgan süret Çuykov Semyon Afanasiewiçke tandyk. Bul Kırgızyň belgili, ulu süretçilerinden biri. Bul süretçi boýok, kylkalem menen jaratylışdy, tabiatyň gowuzlugun, adamdardy süretin boýok kylkalem menen tartgan. Oşolle uçurda dagы bir süretdi görüp turasyňar. Bunu biz ötkenbiz zagy adabi okuw sabagyndan ırlary menen tanyşganbys. Bul Toktogul Satylganow degen ulu akyndyň süreti. Çuykov Semyon Afanasiewiç Toktogul Satylganowyň dagy süretin kylkalem menen birinçilerden bolup tartgan. Munaki hazır görüp turganyňar Toktogul el arasynda degen süretdi dagy Çuykov Semyon Afanasiewiçiň kylkalemine tandyk. Bul bolsa Teodor Gersen Teodoroviç. Bul dagy Kırgızyň belgili süretçilerinden munaki Toktogul Balдар menen degen süretdi uşul süretçi tartgan. Oşondoy ele bul ulu süretçi Manas eposynyň bardyk süretlerin öz kolu menen tartgan süretçilerden. Emi Toktogul Satylganow ýönünde kıskaça maglumat alyp Aska zowna etektei togdan akkan bulakdyň jeginde orun algan kiçinekey üýde Toktoguldyň üý bilesi ýaşagan. Toktogul 1864-nji ýyly Ketmentöwede tuwulgan. Muzikaga özgeçe şygy bar ýaş balanyň aga kyzygusy erte boldy. Ata-enesi akyrky akçasyna aga komuz satyp berişet. 12 ýaşga kelgen Toktoguldyň komuzda oýnagonga wagtysy bolbody. Antkeni al üý bilesin bagy üçin biröwniň malyn bagyp işlege majbur bolady. Oşondoy bolsa-da al bara-bara komuzda kol oýnata çertip, kurç sözlü ırlardy çygaryp, eldik ırlardy ırdagan. Any aş toýlarga köp çakyryşgan. Özüniň ırlarynda Toktogul maktow ırlardy. Oşondoy ele kebir adamlaryň kılık joruklaryn, özgeçe baýlaryň kılgan jaman işlerinin aýybyny açyp ırdagan akyn bolgan. Toktogul Kırgız eliniň süýükli zalkar akyndarynyň biri. 1882-nji ýyly eldik jynalyşlarynyň birinde akyndaryň arasynda aýtyş bolup ötet. Toktogul elge belgili arzymat menen aýtyşyp, any jeňip alady. Muna uşundan keyin Toktoguldyň isymy elge kengiri taraýdy. Baýlar any özüne ırçylykka çakyryşat. Birok Toktogul alarga ırçy boludan baş tartat. Al aýaldardy aralap
El kıdırı bırdagan. Irçı akın özünün ırsaptarında yaratılış, tabiattın görkem gozzugun, jaşlykdy, yürektүүлükdi jana çynçyldykdy çagıldyrgan. Al eldi kadırlap, syloonu, jana emgekdi süýüni ırdagan. Jalgan jala menen Toptogul 12 ýyl Sibirde sürgünde jüret. Toptogul sürgünde jürgende küüçülük, gomusçuluk, ırçy akyndyk önerin ulantgan. Al Karagaydan gomus çaap algan. Anın ır küýleri ýoldaşlarynyň köňülini kötergen. Sürgündägi ýaşoo tirikçiligin çagıldyrgan Kerbezim degen ıryn çykarat. 1910-njy ýyly al özüniň tugulgan jerine gelet. Jalpy el ırçysyn kuwanyş menen tosup alat. Toptogul ırlaryn gomuzdyň goşdosunda tögüp ırdagan. Akyndy gyrçylyk öneriniň bardyk ykmalaryny mykdy özleşdire bilgen. Toptogul el aralap çygyrmaçylygyn ulanta bergen. Al 1933-nji ýyly dünýeden gaýtgan. Emi muna ballar Toptoguldyň Kerbezi degen muzykasy dagy, sözü dagy Toptogul satylgan ýa-da dagy okuy başladylar. Dolgoy takkan kılarkan, top kaskastın kerbesi. Top çiğinde sayragan, o degi Toptoguldun kerbesi. Tolkup bir yaşın öpkün son, kayran yaş, dolgonup kayra kerbesi. Eki kavat kılarkan, elik surdun kerbesi. El işinde sayragan, o degi Toptoguldun kerbesi. Esil bir yaşın öpkün son, kayran yaş, estesen kayra kelbesi. Burat atkan kılarkan, bulgurulaktın kermesi. Mukam saylagan, oşo bir bulbul topun kerbezi. Bul jarık düýneden ötkün son kayran yaş, kaygılıp iki kelbesi. Bu kolumda ırdalan. Toptoguldun güçlü kudretine şaykeş gelgen öner kasiyeti menen birge kompozitordyk talanty bolgan. Anın ırlary turmuş kitebi, alemi küýleri ömür gaýryklary. Akyndyň öneri köp kırdı. Al zalkan köpme akın. Çever komuzçu, küüçü, kuğulu, atkarıcı. Ulu akındyň ar ýolu nöşerlep sabalagan jamgyryň tөгülgen ırlary, küýleri, dastandary kagaz betine düşürilbey kalandy keýdi. Toptoguldun muzikaly, poetikalyk ulu murasy jalpy eldiň keňçi katary sakdalyp kaldy. Toptoguldun çygarmaçylygynyň muzikaly, poetikalyk görkemlikdiň biýik үлgüsi katary tanylýyşy anyň geni ekendigin rassaýdy. Geni degeni ulu degendi bildiret. Emi baldar, düşüngen bolsaňar, silerge tapşyrma, Toptoguldun Kerbezi degen ıryn jattap gelesiňer. Andan keyin Toptogul jönünde, Toptogul Satylganow jönünde düşünüňňerdi aýdyp beresiňer. Salamatda kalygla.